Ikilenji gürrüň. Eý jemaat! Eý şu beterde okyp bilmeýän, belkem şu okyp bilmeýän diýä, belkem dermanyny eşitsin-da. Özüm bilýän diýipdi bir derdi bar pahyryň muny gulak asyp bilenakda. Geçen hepdede gürrüň edendiris. Ýa ahunly gitsin özüni dogrulasyn diýip pahyr bir dermandan boş galyp, ýa özi tekepbirlik edip ýa nämmika diýip pahyr boş barýar bir topar. Ahun-da özi bir gün ýeke Allaga jogap bermeli, kary-da jogap bermeli, azançy-da, karger-de, dükder-de her kim bolsun. Ynsan Allaga jogap bermeli. Ikilenji gürrüň Kul auzu bi rabbin-nasiň içinde. Min şerril weswasil hannas. Eý jemaat, Allah şeýtana hannas at dakypdyr. Hudaý şeýtana hannas at dakypdyr. Ýagny näme? Hop ýaňky adam şeýtan eýläpdir-de namaz okyp bilenakda. Hudaý aýtýar, birje gezek Allah diý şeýtan aňryk durar diýýär. Hannas diýdigi her haçan Hudaý diýseň şeýtan yzyna gitýär diýdigi. Şoň ýanynda durup bilmeýärdi. Hannasyň manasy şo. Sen Hudaý Subhanallah Elhamdülillah bir zat agzasaňma Hudaýdan şeýtan yzyna gitýärdi. Oňa bil adam näme etsin? Allany zikr etsin. Hamana namaz wagt bolup gelýär-de, sagat 12 bolupdyr, işte öýle azan çekiljek, bir-de okyp bilmeýär-de. Aňsatjak ok etmeli zikri näme? Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Hudaýa meni şeýtanyň şerinden sakla diýdik. Şony birje üç gaýtar aýtsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban Beýik Allaň adyny tutup dun diýdi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Birje üç gaýtar aýtsyn, elinden fereşteler çekip gider. Birje gaýtar ymtahan etsin. Birje gaýtar ymtahan etsin. Kuran okyjak bolaňda bir Auzubillah aýdylýar, bir-de Bismillah. Şu ikisini her gaýyn üç gaýtar aýtsyn, ugrar. Elinden ferişteler çekişerler. Ugrak gider, şo durşuna dährete garşy. Şony aýtmagyny özüne agram bilmeli däldir. Gale sallallahu aleýhi we sellem, Eý jemaat, Resulullahyň derman sözi şu. Men wagt azalyp barýar, derman pakat terjümesini aýdaýyn. Bir adam agşam ýatjak bolanda, şoň gursagynyň gapdalynda şeýtan-da geler, ferişde-de geler diýýär. Ferişde aýdar, Allany zikr et-de ýat. Eý adam, Hudaýy zikr et-de ýat, gaýrat et, gowulyk bilen gijäň ýatjak bol. Şeýtan aýdar, bir haram zatlar ýadyna salyp, Aý, erte agşam okaýarsyň. Eý, ýene on dagydan soňram oky. Şol seriallaň öwünde, filmleň öwünde ýa haramyň içinde, Aý sen günäkär ahym, sen Hudaýy zikredeniň näme peýdasy bar? Aý sen mal dähretiň ýok, sen ini haram ahym. Aý sen bir zat ahym, aý sen biderek adam deý, näme etjek sen ertir birigün diýip ony şeýle ýatyrýar. Şul aýdýan gürrüňim Resulullaň mübärek dodagynyň arasyndan çykyp ummatyna eşitdiren gürrüň. Adam ýatjak bolanda musulmanyň gapdalyna ferişde-de gelýär, şeýtan-da gelýär diýýär. Üçülenji pygambarymyzyň sözi, Eý jemaat, derman gürrüňdir haýyrlanyň. Muny teberrik okaýaýyn. Izesteýkaza ahadukum min menamihi fetewazza felýestensir selasen fe inneş-şeýtan ýebitu ala haýaşimihi. Rawahu Muslim. Hadisun sahih. Pygamber aýdypdyr, derman aýdypdyr, Resulullah aýdypdyr. Janymyz, malymyz, mülkümiz fedasy bolsun Resulullah janyň aýdypdyr. Eý musulmanlar! Agşam ýatyp ertir turaňyzda ýa selällik wagt, ýa daň atanda, ýa azan çekende, ýa kamat diýende, hulasa turaňda dehret kylaňyzda üç gaýtar burnuňyzy Felýestensir, arap dilinde ýestensir diýdigi, gowy düşüneýliň, eliň menen agzyňa üç gaýtar agzyňy çaýkaňdan soň burnuňy üç gaýtar suw çekmek we şony pyňşyryp burnuň içindäki suwy äpbermek. Pygamber aýdypdyr, Şony üç gaýtar burnuňyzyň daşyny ýuwmaň, burnuňyz bilen suw çekseň burnuňyzyň suwuny ýagşy zyňyň daşaryk, Şon şeýtan adamyň burnunda ýatýandyr diýipdir. Ynsanyň zahyr bedeninde, mikrobşynaslar aýdýar, eý jemagatlar, Resulullaň derman aýdan sözi mikrobşynaslaň aýdýanyny gözläň. Ynsanyň zahyr bedeninde iň mikrob kän üýşýän ýer adam ýatanda burnunyň içi diýip aýdýar. Ynsanyň zahyr göwresinde iň mikrob kän üýşýän ýer adamyň burnunyň içidir. Inşallah şu gün agşam ýatarsyňyz, ertir sagaman iman menen sagaman örersiňiz. Şonda dehret kylaňyzda şu Resulullaň derman sözüni ýada salyň. Eliň menen burnuň edip suw çekmeli we şony pyňşyrmaly, şonda gerşiňizden ýük aýrylan ýaly ihsas edersiňiz. Şu şeýtan şu hapa çykyp gitýär. Näme diýip musulman adam bilmän şyh bolmaly şul. Resulullaň derman sözi şu. Imam Agzam Ebu Hanifäň hökmünde sünnetçi. Sünneti muekkede. Baýat dehret kylaňda Resulullaň ak sünnetinden burnuň üç gaýtar ýuwulmaly. Köplerçe has-da zenanlar fakt burnuň daşyny ýuwýarlar. Resulullaň sünneti bitmez oň bilen. Şony gowja edip pyşgyrmaly, pyňşyrmaly, şu burnuň suwuny zyňmaly. Burnuň suwy kän bolsa, döwrüňdäki adam şuluk bolsa, döwrüňdäkiň mulahaza etjek bolsaň, ýürekleri bulaşmaz ýaly, ony ýuwaşaňrak haly mulahaza edersiň, ol öz ýerinde. Ýöne burnuň daşyny ýuwup sowuşmaly däldir. Pygamber aýdýar, Agşam ýataňda şeýtan adamyň burnunda ýatýandyr diýip aýdýar. Iň hapa, zahyr bedende iň mikrob üýşýän ýer özde. Indi bir-de bir ýolunyň biri boldy. Arassa imanyň içinde ýaşap, şeýtany özünden daş etjek bolsa.